Adatlyň Libapdaky habarçylary Tebitin käbir etraplarynda çağılar baglarynyň terbiýeçileriniň iş orunlarynyň gyýytkaldyljakdygyny, bu ýagdaýda onlar çaýalgydyň işini ýitirjekdigini habar berýär. Bu maglumat ýurdun çağılar baglarynda berilýän naharyň, miweleriň we gök önümleriň hili barada eşidilen aladalaryň ýa-da gabat geldi. Libabyň Farab çärjöw etraplaryndaky çağılar baglarynda terbiýeçileriň mart aýyndan başlap tas ýaratynyň işden boşadyljakdygy duýduruldy. Mektebe çenli edaralarda işleýän aýalgylaryň iş orunlarynyň gyýytkaldylmagy ýurtdaky ykdysady çökkünlülük bilen bagly diýip habarçymyda aýdýar. Onuň sözlerine görä diňe Farab çärjöw etraplarynyň çağılar baglarynda däl, Eýtem Libap vilayatynyňdaky çağılar baglarynyň köpüsinde ýagdaý agyr. Körpelerini çağılar baglaryna berýän enatalar ol ýerde çağılara berilýän adygyň da terbiýanyň da adalanlygyny, üstesine şahsy arasaçylyk düzgünleriniň hem gowy berjaý edilmeýänligini aýdýarlar. Çağılara berilýän adygyň paýtaxt Aşgabatdaky çağılar baglarynda hem gowy dälligi habar berilýär. Türkmenistanyň kronikasynyň habarçylary golaýda Aşgabatly çağılaryň enatalaryna çağılar baglarynda berilýän naharlardan şikaýet edýändiklerini, olaryň duzsuz we şekersiz suwda gaýnadylýanlygyny, tagamsyzdygyny habar berdi. Neşriň maglumatyna görä güzde çağılara gün ortan naharynda hyýar we pomidor hem berilýän eken. Häzir gök önümler hepde aňyry gitse 2 gün berilýär. 2017-nji ýylda çağılar baglarynyň aýlyk tölegleri 8 manatdan 80 manata galdyrylandy. Çağılar baglarynyň müdirleri indi çağılaryň naharlarynyň gowulanjakdygyny aýdypdylar. Türkmenistanyň çağılar baglaryndaky nahar meselesini Balkan sewitindäki çağılar baglaryndaky azyk ýagdaýyny öwrenen çeşmelerine salgylanyp Türkmen News hem tasdik edýär. Bu neşir çağılar baglarynyň agyr ýagdaýy barada 2,5 ýyl odalam ýazypdy, emma onuň çeşmeleri soňky 1 ýylda ýagdaýyň has ýaramadlaşanlygyny habar berdiler. Libapdaky çağılar baglarynyň awatlyk derejesiniň hem petelenligi aýdylýar. Şu aralykda Libap vilayet häkimliginiň 44 deshanyň gurulşugy we awatlanmagy üçin tender yglan ediligi ma'lum boldy. Gündogor neşri Tebitiň şäherçilerindäki we owalaryndaky çağılar baglarynyň mekdepleriň, saglyk edaralarynyň energiýa suw üçinçiligi, lagym ulgamlarynyň gurulşugyny we awatlanmagyny öz içine alýan tenderiň geçen ýylyň aprelinde gopan harasat netijesinde weýran bolan infrastrukturany dikeltmek bilen baglydygyny çaklaýar. Türkmen häkimetleri geçen ýyl Libapda we Marda bolan tebii hadisalar barada ne maglumat berdi, ne ýykylan jaýlar ýogulan adamlar barada çykan maglumatlara reaksiýa görkezdi. Tupanyň ejir çeken raýatlara şol sanda ýaşaýyş jaýy ýykylanlary hem döwlet öwes puluny bermedi diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Çağılar baglaryndaky iş orunlarynyň gyýytkaldylmagyna görnüşinden ýurtdaky işsellik manadyň hümmetiniň barha pete gaçmagy we ilatyň garyplaşmagynyň dowam etmegi hem öz täsirini ýetirýär. Enatalaryň köpüsinde çağılar bagynyň 80 manat tölegini tölemäge hem pul ýok. Bu ýagdaý şäher ýerlerindäki çağılar baglaryndaky orunlaryň 40 göterim, owa ýerlerindäki çağılar baglarynyň orunlarynyň bolsa 80 we 90 göterim boş durmagyna alyp geldi diýip habarçy ýagdaýy bilýän adamlara salgylanyp gurrun berdi. Farabyň 4 çağılar bagynda terbiýeçileriň käbiri her aýda öz aýlygyndan töläp ýakynlarynyň we goňşularynyň çağılaryny çağılar bagyna getirdi. Olar bu çäre iş orunlarynyň ýapylmazlygy üçin ýüz urdy diýip habarçy aýtdy. Enatalar çağılaryny getirse bolýar, esasy aladamyz iş orunlarynyň ýapylmazlygy diýip Farabda bir çağılar bagynda terbiýeçi bolup işleýän Bossan habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Emma ol terbiýeçileriň çağılar baglaryny çağıdan doldurmak üçin eden tagalalar hem kän netije bermänligini çağatyny bakça berýän enatalaryň barha adalýanlygyny boýun Indi iş orunlarymyzyň 50 göterim gyýytkaldyljakdygyny duýdurdylar. Her çağılar bagynda 30 işgär işinden aýrylsa da ençeme maşgalanyň gazanyny gaýnatmagy kynlaşar diýip adatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen terbiýeçi Libapda karantin açylsa basymrak daşary ýurda gidip bilsek diýip garaşýan adamlaryň has köpelýänligini hem sözüne goşdy. Adatlyk radiosynyň degişli hökümet edaralary bilen habarlaşyp terbiýeçileriň iş orunlarynyň gyýytkaldylmak ähtimallygy baradaky maglumatlary tasdiklatmak synanşygy häzirlikçe netije bermedi. Synançylar Türkmenistanyň soňky ýyllarda öz ýakyn taryhyndaky iň agyr ykdysady kynçylygyny başdan geçirýänligini aýdýarlar. Olaryň pikiriçe şu we beýleki ýagdaýlar hususan da iş orunlarynyň azdygy we aýlyklaryň pesligi soňky 10 ýylda 100 miňlerçe adamyň daşary ýurtlara iş gözlemäge gitmegine, şol sanda başga ýurtlaryň raýatlygyny almagyna sebäp bolýar. Türkmen häkimetleri ilatyň sosial kynçylyklary barada işsizlik we migrasiýa meselesi boýunça habarlara reaksiýa bildirmeýär.